Öýde, kafede, daşarda oturan yerlerimde pul gazanasym gelýär, sowda edesim gelýär. Näme etsem ka? Telekeçi bolasyn gelýärmi? Öz haritlaryny satasyn gelýärmi? Ýa-da internetde öz biznesini gurasyn gelýän bolsa, hut, bu video senin üçin. Ýurdumyzda elektronly sowda dünýäsine täze öwrülüşik döredip biljek. Täze Marify platformasy bilen tanıştyrjak. Bilşiňiz ýaly internetde öz dükanymyzy açmak gaty kyn we gymmat bolupdy. Programmist tapmaly, kod ýazdyrmaly, saytyň dizaynini düzmeli bir topar iş bardy, dogry-dämi? Emma indi bular ýaly kynçylyklar elbetde geçmişde galdy. Marify bu edil dünýä belli Shopify ulgamy ýaly işleýän, ýöne doğrulugyny Türkmenistan üçin ýöritöleşdirilen täze platforma. Marify'ın kömegi bilen sizde hiç ýyl programmerleme ukyby bolmazdan öz internet dükanyňyzy bari ýok bir näçe mundyň içinde açmak mümkin. Nädip? Gelin doğrulugyny düşündireýin. İlkinji bilen Google'a Marify diýip ýazýas. Şu ýerden marify.shop diýilen ýere basýas. Basanmyzdan soň bizi şeýle bir penjere garşy alýar. Şu ýerden başlamak diýilen ýere basýas ýa-da Marify'ň aýratynlyklary diýilen ýerden şu ýerden hemmesini öwrenip bilýäňiz. Az giňişlen ýagdaýda ene bizi şeýle bir penjere garşy alýar. Şu ýerden täze sahypa aç diýilen ýere basýas. Öz adyňyzy, telefon belgiňizi, bu ýerde de öz paroluňyzy ýazýaňyz, dowam et diýäňiz. Size gysga wagtyň içinde bir kod berýär, şo kody ýazyp Marify'a arkaň ýagdaýda hasabyňyzy döredip girip bilýäňiz. Ýöne menne hasap döredilýärligi sebäpli men şu ýerden göni girşetjek. Şeýle gireningizden soň şu ýerde size şu taýdaky ptiçkalar bar. Şolar size öçük bolar. Dükanyňyzy goşýan, masalan dükanyňyzyň ady, domain ady, dükanyňyz barada gysgaça maglumat. Soňra bu ýere dükanyňyzyň logosyny goýýaňyz. Şu ýerde Favicon ýazan ýer bolsa, ine şu taýda görýäňizde ýokarda Marify Market diýip ýazan ýerde gijik bir Marify'ň logosy bar. Şu taýdaky logo üçin şu taýda surat goşýaňyz. Ondan soň dükanyňyzy döret diýäňiz, döredeningizden soň online dükanyňyzy düzüň diýär. Girýär. Girenmizden soň şu ýerde biziň dükanymyzyň näle görünmek isleýänligini düzüp bilýär. Mysal üçin kompýuterde näle görünýär, planşetde näle görünýär, telefon programmasynda näle görülýär, şu taýdan görüp bilýäňiz. İsteseňiz gök bolsun, ýaşyl bolsun, şu ýerden hemmesini özüňiz ütgedip bilýäňiz. Mysal üçin Meri Media hoş geldiňiz. Ine şu ýerde ýazýan ýokarda Meri Media hoş geldiňiz. Ine şu taýda şular ýalak bir aýratynlyk bar, harit karty diýilip ýazan ýer bar. Şu taýda harityň ady ýokarda görünsinmi? Ne görüşiňiz ýaly ýa-da bahasymy ýokarda görünsin. Şonu özüňiz şu ýerden düzüp bilýäňiz. Ondan soň aşagyrak düşýäňiz. Öz sosial media sahypalaryňyzy goýmak isteseňiz, şu taýda görkezýär. Mesela ýatda sakla diýär, siziň eýen bärde dükanyňyzyň ýüzi taýyn ýagdaýa gelýär. Ýatda sakla diýär. Sallamalar üstünlükli ýatda saklanýar. Okey. Ondan sonra da ilkinji harityňyzy goşuň düğmesine basýar. Şu ýerde haritymyzy goşmak istesek, näme harit goşmak istesek, şu ýerden harit goş diýilen ýerden goşup bilýäs. Mysal üçin haritymyzyň videosyny moýasymyz gelýär. 50 MB size bir ara çek berilýär, suraty da 10 MB. Haritymyzyň adyny ýazýas, ondan soň aşağı haritymyzyň düşündürüşini ýazýas. Kategoriýasy näme değişli? Tehnologiýa, parfümeri, arassaçylyk serişdeleri ýok. Bularda aşarak geçdiýseňiz başga ayakkabı diýdi, awtolog we awtoşaýlar ýaly kategoriýalar saýlap bilýäňiz. Bärde de bolsa baha ýagdaýyňyzy kesitläp bilýäňiz. Harityň belgisini, elleterli mukdar, ýani näçe sanak sizde bar? Mysal üçin 10 sanak barmy, 100 sanak barmy? Näçe sanak bar bolsa şu ýere ýazýaňyz. Bärde variantlar, opsionlar diýilen ýerde de haýsy renkler bar. Mysal üçin şolary belläp bilýäňiz. Garantiya, näçe möhlet garantiya berýäňiz? Izine gaýtaryş möhleti alan kişi harityňyz näçe günden izine gaýtarmak gal mümkinçiligi bar? Mysal üçin gaýtarmak isleýän ýagdaýynda 4 günmi, 5 günmi, bir hepdemi? Özüňiz şu ýerden düzüp bilýäňiz ona. Eltip bermek hyzmaty, mysal üçin siz nerden iýberýäňiz? Harityň uğradyljak ýerini saýlaň diýär. Mysal üçin Mar welaýatynyň iýberilýär. Iň az taýýarlyk güni 1 gün diýeli, näpirmer, mysal üçin. Bu da 3 gün diýeli, ýani 5 gün diýeli.
Bir gün bilen 5 gün aralarına harit iberilýär. Häzirki wagtda eltip beriş hyzmatlary ýolla platforma tarapyndan ýerine ýetirilýärdi. Indi haridimizi goşduk diýeli. Haridimizi goşanymyzdan soňra şu ýerde size sargyt geldimi gelmänmi şol analizlerini görüp bilýäňiz. Haritlaryňyz näçe kişi tarapyndan görülýär, ýani şoňa haritlaryňyzda değişlehemme zady şu ýerden görüp bilýäňiz. Mesal üçin siz öz haridiňizi reklama bermek isleýäňiz. Reklama hakkında näzir hasy işlenýärdi aýdyp geçsek. Mesela şu ýerde reklama goşdy ýa haridimizi reklam etdirip bilýär. Reklamada näçe görüldü aldy, reklamada näçe harit geldi, näçe çykdaýjysy boldy, näçe girdeýji boldy. Şolar ýalak maglumatlary bu ýerden has giňişleýän ýagdaýda öwrenip bilýäs. Bu şu ýerde maliýe bölüminde tölew hasabaty diýilen ýerden öz hasabyňyzdaky maglumatlar has giňişden öwrenip bilýäňiz. Öz hasabyňyzy doldurmak isleýän bolsaňyz, şu ýerdäki banklaryň üstü bilen öz hasabyňyzy hem doldurup bilýäňiz. Bu ýerde görüşüňiz ýaly soraw jogap bölümi bar, ne görüşüňiz ýaly özüňiz isleýişiňize görä isleýän sorawlaryňyzy admin bilen habarlaşyp bilýäňiz. Ýene-de şu taýda düzediş etmek diýilen ýerdenem öz ýanky öz dükanyňyzy üýtgedip bilýäňiz. Indi şu ýerde men näme üçin Marify saýlamaly diýen sorawam dörep bilýär. Marify'ň içinde emeli aň goldagy we ulanmagy aňsat bolan sayt ýüzü bar. Tayyar we odan şablonlary ulanyp dükanyňyzyň dizaýnyny öz üstleňize görä üýtgedip bilýäňiz. Mundan başga da iň esasy zatlaryň biri sklat tutup, oňa seredip, tawarlary alyp, müşteriler bilen fizik taýdan ara gatnaşyk saklaman hemmesini bir ýerde. Ýagny Marify'ň dolandyryş panelinde oturan ýeriňizden amal aşyrmak mümkin. Telekeçiler näme üçin Marify saýlamaly? Senin marwelaýatyny dükanyň bar. Leva, Balkan, Daşoğuz. Yani yurdumuzun istenlik yerindeki müşterileri haridini satmak. Ve o yerdeki müşterileri sen haridini yekimeyki görkezip bilýän. Bilşiňiz ýaly häzirki wagtda TikTok we Instagram ýagny sosial mediýanyň üstü bilen satýan haritlaryňyzy yekimeyki görkezmek kyn we köp wagtyňyzy alýar. Ýöne Marify'da bolsa sen bulary aňsatlyk bilen görkezip bilýän. Häzir sen öz adyňa başga ýerlerden saýt açsak bolsaň we ol saýtda öz dükanyňy döretjek bolsaň, gurrunsyz 3-4 ay gerek bolýar we onuň serveri diýdi, dokumentleri diýdi, bir topar işi bar we ummansyz mukdarda pul gerek. Ýöne Marify'ň üstü bilen sen öz dükanyňy bary 15 mundyň dowamyna açyp ulanyp başlap bilýän. Ýene-de şeýle bir soraw bar. Men haritlarym satjak, alýan müşteri nädip eltip berýäňiz? Marify'dan nagyt, terminal we kart üstü bilen sowda etmek mümkin. Meselen müşteri nagd aldy diýeli. Harit satyjydan alınýar we ýolly platformasy satyja haridiň tölegini tölep alyp gaýdýar we müşteri eltip berýär. Egerde müşteri haridi belli sebäplere görä izini iýberse, onu töleg izine berilýär we harit izine gaýtarylýar. Egerde Marify platformasyny ulanýan wagtyňyzda bir mesele ýüze çykan ýagdaýynda şol ýerdäki soraw jogap bölümine ýazyp 7/24 ol ýerde soraw jogap alyp bilýäňiz. Ýok men ýazyp oturjak däl, jaňlaşyp gürleşek diýseňiz onu şu ýerdäki nomera jaň edip habarlaşyp bilýäňiz. Men Marify'da öz dükanymy açasym gelýär. Töleglimi? Dükanyňyzy açanyňyzdan soň bir aýlap mugut soň bolsa her aýyna 200 manat töleg bardyr. Ýöne gowdatlaryň biri her satylan haritdan tutum edilmeýär. Diňeje ýanky aýtşym ýaly bir aýdan soň her aýda 200 manatçyk töleg bar. We egerde siz öz haritlaryňyzy Marify'ň içine öňe çykarmak isleýän bolsaňyz, her harit başyna gündelik belli bir töleg garşylygynda reklam etdirip bilýäňiz. Men satış edenimde ýa-da ol ýerden harit aljak wagtym kart üstü bilen töleg etjek diýseňiz, onu ýurdumyzdaky ähli bank kartlarynyň üstü bilen töleg etmek mümkinçiligi hem bar. Ýene-de gowur aýratynlyklarynyň biri oturan ýeriňizde bir däl, 10 däl, yüzlerçe dükkan açmak mümkinçiligi hem bar. Satyjy satan haritlarynyň tölegini nädip alyp biler? Meselem siz nagd satan bolsaňyz, onu ýolla platforma size tölegini nagd berýär. Ýok men tölegimi nagd däl, kartyň üstü bilen aljak diýseňiz, onu bir hepdeden, 2 hepdeden ýa-da aýda tölegiňizi almak mümkinçiligiňiz bardyr. Muny men ulanyp bilermikam? Kimler ulanyp bilerka?
diýilen sorag bar bolsa, jogap gaty ýöneköý. Biznesiniň ullugyna garamazdan kiçi dukandan başlap iri sowda nokotlaryna çelli 7-den 70-e hemme kişi üçin amatly tarifler we mümkinçilikler göz öňünde tutulan. Öz haritlaryňyzy online satmak we biznesiniňizi ösürmek hiç açan şeýle aňsat bolmandy. Marify hakynda has giňişlen maglumat öwrenmek isteseňiz we edil häziriň özünde öz dukanyňyzy açmak isteseňiz, onu videonyň aşagyna ksilka basyp sayta girip bilersiňiz. Men Aman Hümmi. Indiki videolarymda görüşýänçäk. Hoş, sag bolun, tawda.